Seninle ne yaşayam yaşam o. Men sana şertimi aýtdym, kabul etseň bolýar, bolmasa ýok. Bolýar özüňi ýa nämesin şeýsen ay. Öýüsiniň ykwalyny ýykan dogan. 2-nji bölüm. Jigim ýagdaýyna gowdura. Beýede sana da näme gerek bolsa arkaýandyryň. Arkaýyn ulany ber. Almanam gerekladyň üçin ulanyrsyň. Sağ ol ağamcan. Ýene-de gerekladyň bolsa aýdyp dur. Çekinme hiç ýyly. Bar bolýar. Ýollaşyň geldimi? Hawa akşam geldi. Näme diýdi? Şu aýtdym, şertlenme, aýtdym, kabul etseň aýratyn ýaşasak barjak diýdim. Bolmasa da barjak gel diýdim. O näme diýdi? Näme diýsen, ütgän zat ýok. Dinledi, däň ýüzüni turşatdy, däň gitdi. Bolýajygym, ýysa dalat etme. Emmi zat gowaly. Geler ho. Ana gelipdir. Ýene hada çykýan barsa näme bolýar? Näme diýär? Ağamcan, birden öýlenäýse näme ol? Näme diýär? Kimje daýan o? Ýysatan gorkma. Men sen pikir edýän. Sen häzir oň diýene diksen, şömürüň kul bolup gidersiň. Oňa kim aýal bolsun? Aýarsmagyň satmy? Öýde bir toýda ordan etdi. Sen ýysa dalat etme. Gelýär ho, gelýär. Ne daýaly gagyň bar. Nesip bolsa aşamymyzdan limon restoranına ýeçer. Baý taýýarlan. Bolýar.